Hançal traktör durma. Restorany barmal görüşmeli adamlanma. Ondan çykýan çak sen çağalar alyp gelersiň Sadypdan. Soňa mowsa barmalylar. Gaty işkäne işuguna. Sür. Dost. Dost ýanmay. Başyk. 200 ugrun bir ýerde geçäýin. Ýok diýip otur şu wagt sanap berip oturna men saňa. Başyk. Ştak deyip geçmedek bolanok. Ey. Wagt ýok gow şu wagt toň geräýärdi. Artur canım gidiverdim ay. Hawa. Tanışdyk kabul edilýän ýerçtaý. Düşünmedim. Bu dostumuz tanışdyk kabul edilýän ýere gidip barýan aýtjak bolup bardy ýanyna. Ey Mustafa Mustafa diýsene. Näme diýjek bolýan ay sen? O senden pul sorajak bolup barmandy. Sana jegulnyň galan aýtmak üçin bardy ýanyna. Sen näme? Lalaşdyňmy? Şunu aýtsaň bolmaýan maňa. Dostumdan şu ýagdaýda da näme lalaşdyňmy? Filma. Wagt men aýtjaktym. Aýtjakdy. Ýöne ol. Dostumyň ýanyna barmak üçin näme? Tanış gerekmi? Biz dost ahiryniydi. Onun Arturcan. Dinimiz başka olsa da dostluğumuz birdir deyipdi. Akbarat. Wagt gelende bizim hem ştak gelmemiz için hiç tanış gerek olmaz.